Birje şu gürrüňde aýdyn inşallah birki dagada tamam bolýa. Şu bigadyr halkyň zindigisine girişmek bir tor hanabadylar giripdir. Men bir birje ýerde zererini aýdaýyn, mahul düşümli bolsun. Bir gyz oglanjyklar bar, kiçijik gyz oglanjyklar. Hamana ýuwaş-ýuwaş tiz huşana geçjek, öwre zereň. Olakan ene-atalar. Ýa erkek oglanjyk azbes zereň ony tiz huşana gaşyn geçirilip barýar. Pahyrjyga bir gezek oglan şu ogla ýa gyza ene, däde, daýy, aga aýtmandyr, Häý oglum, häý gyzym. Oň içinde sowatly-sowatly adamyň-da ogul-gyzy bardyr, men ýaly kargeriň-de ogul-gyzy bardyr diýmeli. Oň içinde ulukan öýli adamyň-da ogul-gyzy bardyr, kiçijik kümejikde ýaşap beregiň-de ogul-gyzy bardyr. Oň içindäki oglanlaň, gyzlaň zindigisini gözläp-de, Öz hanabadaňa gelip, paçawlap, öz ene-ataňdan ýigrenama diýmeli. Musulmançylykda bolmaly zat dälmiş. Nagat oglançyklar bar, gyzlar bar. Hamana ýa şähere gelipdir, ýa şäheriň içinde görýär. Hamana her tüýsli oglan, gyz, awala şoň agzyna ökünjek bolýar. Soňram-da şolaň hanabadasynyň agzyna ökünjek bolýar. Hamana bir ulukan adamyň-da ogly, gyzy bar-da içinde, şoň-da agzyna ökünjek bolýar. Öýlerine gelýär, sadaja öý, sadaja ene-däde, Oň boýdaşlary hem klasylaryň ýanynda meň dädem şo-da diýesi gelenakda. Meň nänem şo-da diýesi gelenak. Belki bagyşlaň-aý diýen nänesi dädesine ýüzlerine gelip agzyna gelen kefini foş edip sögýä-de. Näni bizary bar-da şo ene-atadan. Birje gezek aýtmaýa, meň ene-atam meni şu derejä ýetirdi, ene-atam meňe zähmet çekdi, ene-atam maňa hyzmat etdi. Getiripdir hamana tiz huşan iň ulukan bir her kimiň isleýän ýeriniň gürrüňi indi şi. Emma terbiýesine guýulmandyr, halkyň zindigisi bilen işiň bolmasyn diýip. Musulmançylyk öz işiň bilen bolmaly diýip. Öz halal dünýäň, öz ahyratyň bilen bolmaly diýip, näme diýip terbiýesine guýulmandyr. Zindigide esasy gürrüňlerdir, gerek gürrüňlerdir. Belkim zebt bolupdy Allah Taala hemme älem jahan musulman kafiriň eşitmeli gürrüňi Resulullahyň Jami'i beşeriýete beýik şerif eziz bolup iberilen beýik ynsanyň gürrüňi.